Kepler Adatlı Radyosu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2024-nji ýylyň 16-njy marty, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jym programmamy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragada studiýadan men Ýogşan Anurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Adatlyň web sahypasynda 5-nji günnäki ýagdaýa görä iň köp okulan habarlaryň başyny Aşgabatyň häkimetleri, telekeçileri jerime salyp, zibil öýän çağalary garşy görüşýär diýen atlan çap eden habarmy çekýär. Şeýle-de Türkmenbaşyda azyk garytları 200% çenli gymmatlady. Marda azyk garytları 50% gymmatlady diýen atlan çap eden habarlarymyz köp okurypdyr. Türkmen medeniýeti 10% köpeldilen aýlyk kömek pullary we beýlekler barada ýygyderli habar berýär. Emma durmuşyň gymmatlanlygyny görkezýän habarlary düýpden bermeýär. Şeýle-de Marda ýol polisiýasynyň sürüjilere edýän gözegçiligiň güýçlenen barada beren habarymyz köp okurly. Türkmenistanyň ýol polisiýasy we olaryň gözegçiliginiň ol ýa-da beýlek sebäpden güýçlenmegi ilatyň Sowet ýyllaryndan bäri saklanyp galýan aladasy we sürüjiler bu ýagdaýyň raýatlara artykmaz kellägiri we çykdagy bolýanlygyny aýdýarlar. Mundan başga, bu hepde 2000 Türkmenistanly Abaşada gaçyp atalgy durum boýunça karyet dinlenşigine gatnaşýar diýen atlan çap eden habarymyz köp okurly. Türkmen häkimetleri polisiýa gözegçiligindäki bir kanun ýagdaýlar, ýurtdan giden we gitmek isleýän adamlar bardy, çykýan habarlary hiç bir düşündiriş bermeýär. Hormatly dinleýijiler, Adatlyň habarlaryny okap, öz pikirleriňizi, belliklerinizi galdyrmaga çagyrýar. Hepdeniň jemininiň ýertini. Türkmenistan soňky ýylat ýadygyndan soň ýurdun ýylat sanynyň 7 milyondan geçenligini egran etdi. Şol wagtda Aşgabat soňky 10 ýyllarda siýasy, ykdysady we sosial medeni kynçylyklar esasynda ýurtdan giden, başga ýurtlarda raýatlyk oturum alan, bir kanun ýaşaýan Türkmenistanlylar hakynda maglumat bermeýär. Soňky döwürde Türkmenistanlylaryň diňe bir Türkiýe ýaly dil umumly bolan ýurtlara däl, eýsem günwatar ýurtlaryna hem barhaken gidýänligi we gitmek isleýänligi habar berilýär. Bu temadan soňky maglumaty kardeşim Maksat Ataýevden alalım. 2023-nji ýylda Merkezi Aziýadan bolan 50 000-den gowrak adam Birleşen Ştatlary bir kanun girdi diýip Birleşen Ştatlaryň Montana ştatynyň Respublikan senatory Steve Daines 12-nji martda geçiren medeniýet ýygynyna Merkezi Aziýadan bolan bir ýokary wezipeli emeldara salgylanyp gurrun berdi. Bu barada Britaniýanyň Daily Mail neşri habar berýär. Abaşada gaçyp atalgy ýüz tutmalary boýunça kadyet dinlenşiklerini esewan edýän transaksiýa ýazgylarynyň seljeriş merkeziniň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda Merkezi Aziýa ýurtlaryndan bolan adynan 40 000 adam Birleşen Ştatlarda gaçyp atalgy durumy boýunça kadyet dinlenşigine garaşýar. Şolardan 2 000 adam Türkmenistanyň raýatlarydyr. Şeýle-de 17 000 Özbegistanly, 7 000 Kyrgyzstanly, 3 000 Täjikistanly we 2700 Gazagstanly hem kadyet dinlenşigine garaşýar. Abaşa senatorynyň Merkezi Aziýadan bolan ýokary wezipeli çeşmesi ýurdun çägine bolup biljek terror hüjümi ähtimallygy barada alada bildirýär. Deýins bu migrantlar Abaşanyň milli howpsuzlygyny wehim hasaplanýar. Soňky ýyllarda Merkezi Aziýalylaryň Meksika bilen aradaky serhetden Birleşen Ştatlara bir kanun girmegi bilen bagly habarlar has köp peýda bolýar. Adat Ýewropa Adatyk radiosynyň özbek gulugy geçen tomysy Meksikadan Birleşen Ştatlara bir kanun girýän Özbegistanlylaryň ýygyny çaldy. Derňe maglumatlar Merkezi Aziýadan Meksika, ol ýerden Birleşen Ştatlara çenli uzayan howp hatarly ýollaryň hupatlaryny we tewekkelçiliklerini açyp görkezdi. Derňe maglumatlaryna görä Daşkent, Duşen we Bişkek ýa-da Almatydan ýola çykýan ýolawçylaryň Abaşa syýahaty köplenç Istanbuldan başlanýar. Migrantlar ol ýerden Ýewropa paýtagtlaryna esasan Ispaniýa uçýarlar. Ýewropadan Latin Amerikasyna uzayan howp hatarly syýahat Abaşa Meksika serhedine tamamlanýar we ol ýerden Birleşen Ştatlaryň çägine bir kanun girilýär. Şeýle syýahat saýlap bolýan bir näçe Türkmenistanlynyň tejribeleri hem Adatyk radiosyna ma'lum boldy. Bir türkmen maşgalasy hem edil Özbegistanlylar ýaly ilk
ilk başta Stambuldan bir Ýewropa şäherine barýar. Ol ýerden Meksika aşmagy başarýar. Olar Meksikadan Birleşen Ştatlaryň çägine bir kanun girýärler we ol ýerde bir kanun migrantlar üçin ýörüýte lagerlere ýerleşdirilýärler. Adatyk radiosynyň habarsary Türkmenistanyň iş eklenç we hasaňat ýaşaýyş şertleriniň gözlegini daşary ýurt döwletlerine çykmagy istek bildirýän adamlaryň köp bolmagyny galýanlygyny, migrasiýa daralaryna pasport nowbatlarynyň uzaýanlygyny habar berýärler. Soňky ýyllarda Birleşen Ştatlaryň Green Card loteriýasyny utýan türkmenistanlaryň sany hem artýar. ABŞ-nyň Döwlet Departamentiniň web sahypasyna görä 2023-nji ýylda ABŞ-nyň Green Card loteriýasyny utan türkmenistanlaryň sany 2016-njy ýyl bilen deňeşdirilende 14 esse artdy. Resmi sanlara görä 2016-njy ýylda 91 türkmenistanly Amerikada hemişelik ýaşamagy hukuk gazanan bolsa, 2023-nji ýylda bu san 1313 adama baryp ýetdi. Hepdäniň jeminiň ýartyny. Türkmenistanyň musulmanlaryň agyz bekleýän Orada aýyny ady gönümleriniň bahasynyň birden has gymmatlanlygy habar berilýär. Türkmen häkimetleri adatça bazarlarda narhlary gödögçülükde saklamaga çalışýarlar. Bu gedekki adyk gymmatlamasy prezidentiň bahalary gödögçülük edilmegi barada nowatda beren duýdurşynyň ýa-da gawat geldi. Döwlet serişdesine mesjidleri gurdurýan Aşgabatyň dini däpdesurlary prezident wagty üçin ulanmaga çalışyp, ilatyň ýagdaýyny gözden salmagy adamlarda nägilelik töredýär diýip Azatlygyň habarçylary habar berýär. Temany kardeşim Sehra dowam etdirýär. Türkmenistanda musulmanlaryň mukaddes Ramazan aýynyň başlanmagy bilen azyk haretleriniň bahasy 50 götürme çenli gymmatlady. Aşgabatly ýaşaýjylaryň ençemesi nyrhlary hökümet tarapyndan gözegçilik edilmeýändigine nägilelik bildirýär. Bu waka prezidentiň ýurdun bazarlarynda bahalary hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny ýytamagyndan birnäçe hepde soňa gabat geldi. Gymmatlamany paýtagyň täsähli bazarlaryna we dukanlaryna synasa bolýar. Esasy gymmatlama towuk ýumurtgasyna we pawta çygdynyň öndürilen ösümlik ýagyna gözeýilýär. Ýumurtganyň bir sanasy düýnki güne çenli 1 manat bahalanýardy. Häzir ony 1 manat 50 teňgeden bärde satyn alyp bolmaýar. Öý ýumurtgasynyň bahasy bolsa 2,5 manatdan 3 manata gymmatlady. Dip paýtatly ýaşaýjy anonim şertde 10-njy martda gurrun berdi. Aý sene namasy esasynda kesitlenýän we her ýyl dürli senelere gawat gelýän Ramazan aýy bu ýyl Türkmenistanda 11-nji martyň säheri bilen başlandy we 9-njy aprel gejesine çenli dowam edýär. Bir aýyň dowamynda köp adam ýer säherden akşam gün batýança agyz beklep orada tutýar. Şeýle-de köp Türkmenistanly agzaçar akşamlaryny gurnap, dogan garyndaşlaryny, dostlaryny çagyrýar. 10-njy apreliň säherinde bolsa orada bayramy bellenler. Habarçylarymyz azy karitlarynyň aglabasynyň bahasynyň eýem 9-njy martda gymmatlap başlandygyna ýarlar. Gök bakça, süýt gatyk, süýji köke we et önümleriniň bahasy azyndan 10-15 götürüm ýokurlandy. Orada aýynyň başlanmagyna birnäçe gün galanda has takygy 9-njy martda bazarlara baran aljylar bahalary görende olaryň depe saçy dimdik boldy diýip paýtatly başga bir ýaşaýjy gurrun berdi. Söwdegärleriň ençemesi gymmatlamanyň sebäbini özleriniň hem haritlary satyn alyş narhlarynyň ýokurlanandygy bilen düşündirýär. Ýöne köp ýaşaýjy söwdegärleriň Ramazan aýynda söwdanyň gyzgalanly boljagyny bilip pursatdan peýdalanýandygyna aýdýar. Olar bu aýyň dowamynda haritlaryň narhyny ýokurlandyryp köp gazanç etmäge çalışýarlar. Sebäbi olar ýaşaýjylaryň bar üýsürenji puluny azyk satyn alyp Ramazan aýyny gowy geçirmäge, agzaçar etmäge çalışjagyny bilýärler. Ýoksam Ramazan aýynyň ýetip gelmegi bilen näme sebäpden birden azyk gymmatlasyn? Dip paýtatly ýaşaýjy bellidi. Mundan başga da ýaşaýjylaryň ençemesi nyrhlary hökümet tarapyndan gözegçilik edilmeýändigine nägilelik bildirýär. Olar bazar administrasiýasyna edýän şikaýetleriniň hem netije bermeýändigini aýdýarlar. 8-nji mart Halkara Zenanlar güni münasibetli aýal gyzlara 60 manat pul sowadynyň berilýändigini tele ýaýlymlarda ençeme günläp mahabat etdiler. Ýöne bazarlarda haritlaryň gymmatlandygy barada dil ýarmaýarlar diýip paýtatly ýaşaýjy aljylaryň öz aralarynda edýän gurrunlaryny aýtdy. Bu gymmatlama prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda bahalary hemişe gözegçilikde saklamagyň zerurdygyny nowatdaky gedek nygtamagyndan 3 hepde soňa gabat geldi. Döwlet baş tutany 16-njy fevralda geçirilen hökümet maslahatynda ýurdun bazarlarynda we söwda nokatlarynda halkyň sarp edýän haritlarynyň üpçünçiligini gözegçilikde saklamagyň wajypdygyny hem belläpdi. Prezident wagtal şuňa meňde
beş çıkışlar edýär. Muňa garamazdan adatça ýurtda bellenilýän uly bayramçylyklaryň öňü sirasynda bazarlarda azy karitlarynyň bahasy ençeme göterim gymmatlaýar. Bellesek Türkmenistandan tapawutlukda Remezan aýynda musulman ýurtlarynyň köpüsinde sarpediş haritlarynyň hususanda azyk önümleriniň bahasy 75 göterme çenli arzanladylýar. Muňa döwletiň Remezan aýynyň dowamında iri azyk kampaniýalaryny salgytdan boşatmagy sebäp bolýar. Birleşen Arap Emirliklerinde hatda tölegli avtodrolgalaryň köpüsü mult edilýär. Kataryň Söwda we Senaat ministrliginiň 5 martda çap eden maglumatynda Remezan aýynyň dowamında 900-den gowrak haridyň şol sanda süýt gatyk, unaş, Senaat önümleriniň bahasynyň arzanladylýandygy ma'lum edildi. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemininiň ýartyňyz. Adatlyň habarçylary türkmen harwalarynyň Sapar Murat Niýazow döwründen soň 2-nji prezident döwrüne biraz gowlanan şertleriň 3-nji prezident döwrüne ýene yaramazlaşanlygyny, bu gezek harby serkerdeleriň hem işden gidýänligini habar berýärler. Temany kardeşim Maksat Ataev dowam etdirýär. Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň hataryna gulluk edýän harby serkerdeler we starşinalar yaramaz ýaşaýyş durmuş şertlerinden şikayet edip işlerini taşlamagy ýykyn edýärler. Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolan borçnamalaryň harby gullukçylar, serkerdeler we serjantlar gulluk şertnamalaryna özlerine wada berilen şertleriň üpçün edilmeýändigini aýdýarlar. Oranyk ministrligi borçnamalaryň harby gullukçylary aýlyk tölegleriniň ýany bilen ýaşaýyş saýlary, harby egnisikleri bilen üpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne bu wadalar ýerine ýetirilmeýär. Diýip bir harby işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Manadyň hümmetiniň epesli pese gaçmagy, haritlaryň we hyzmatlaryň bahalarynyň ýergiderli gymmatlamagy harby serkerdeleriň amatsız ýaşaýyş durmuş şertlerine urgu bolýar. Şol sebäpden soňky ýyllarda maskala ýagdaýlar sebäpli harby düdümlerden çykmak barada arda edýän, iş taşlayan harbylar köpelýär. Diýip borçnamalaryň harby gullukçylar aýdýar. Harby bölümlerde dowam edýän yaramaz öpçünçilik şertleri harby serkerdeleriň we starşinalaryň gulluk höwetini gaçyrýar, hem de olar öz üstüne alan harby borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmediligi ýetirýär. Milletinlik şertlerini harby gulluga giren borçnamalaryň harby gullukçylar ýurdun istinlik sebäplerini gulluga iýerilip bilinýär. Harby edaralar gullukçylary ýaşaýyş jaýlary bilen öpçün etmegi öz üstüne alýar. Ýöne Azatlyk radiosynyň habarçylary bilen gurrundaş bolýan gullukçylar özleriniň harby bölümleriň goloýunyna ýerleşen hojaluk jaýlaryny kireyini ýaşaýanlyklaryny aýdýar. Däkme takynyň 25-30 götürümi jaý kireyine gidýär. 50 götürüme goloýy azy karitlaryna sarp edilýär. Üstüsine hojaluk hyzmatlarynyň tölegleri we beýleki çykdyjylary bilen türkmenleriň arasynda aýdylysy ýaly gazananyň bedenine ýetmeýär. Diýip bir harby serkerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşden çykmaga çalışýan gullukçylar özleriniň öz islegleri boýunça işden çykmak barada ardalarynyň mudama oňuýun kanagatlandyrylmaýanyny aýdýarlar. Ardalar kanagatlandyrylmadyk harby gullukçylar gullukdan kogulmagyň ýoluna düşýärler. Olar terhoş ýagdaýda harby bölümlere baryp ýa-da bir näçe saýlap harby bölümlerde görünmän gulluk gorşlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işden kogulmagy çalışýarlar. Diýip bir harby işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Harby düdümlerden öýe islegleri boýunça işden çykyp 5 ýyl gadaganlyk möhleti tamamlanandan soňra daşary ýurtlara çykan raýatlaryň özüne çekiji iş şertleri we aýlyk tölegleri ýyzy galan harbylarda daşary ýurt döwletlerine çykmagy höwes söredýär. Harby serkerdeler we starşinalar tiýdirak işden bosap özlerini 5 ýyl möhlet bilen girdilen gadaganlyň basym tamamlanmagyny we daşary ýurt döwletlerinde zähmet migranty bolmagy arzu edýärler. Diýip harby gullukçylar aýdýar. Türkmenistanyň mejburi we meýletin görnüşde iki türlü harby gulluk bolup çagyryş boýunça harby gullukçylar hökmany harby borçlulygy, borçnamalaryny harby gullukçylar bolsa meýletin harby gullugy degişidir. İslenlik welaýatda borçnamalaryň harby gulluk borjyny ýerine ýetirmäge iýerilen serkerdeler we starşinalar üçin amatly ýaşaýyş we gulluk şertleri döredilmeýär. Şertnamada görkezlen azyk karitleri berilmeýär. Ýaşaýyş jaýlary bölünip berilmeýär. Gorunmak ministrligi tarapyndan berilýän harby waslaryň hili pes. Her ýarym ýylda bir gezek täzelenmeli egneşikler 2-3 aýyň dowamyna renki solup agaryp gidýär. Egneşikleri aňsat sökülýär. Şol sebäpden harby ofisiýerler we borçnamalaryň gullukçylar harby egneşikleri
ayakkabıları öz harajatlarynyň hasabyna satyn almaly bolýarlar. Diýip Harvey işgär aýtdy. Harvey edaralar gullukçylaryň ýaşaýyş durmuş şertleri boýunça öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmeýärler diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistanyň döwlet media serişdeleri Harvey hukuk goraýjy işgärlerine niýetlenip ulanylmagy berilýän täze ýaşaýyş jaý toplumlaryny görkezýär. Ýöne olaryň ýüzüýid bolýan amatsız ýaşaýyş durmuş şertlerini agdamaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini Türkmenistanyň sement meselesine bagyşlanan ýürüýte gepleşik bilen dowam etdirýär. 13 martda Köýtennag etrawynaky Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyry ulanmaga berildi. Onuň ýylly 1 million tonna sement döndürmäge niýetlenenligi aýdylýar. Türkmen medeniýeti bu dawaranyň prezident Serdar Berdimuhammedowyň gatnaşmagyna geçirilenligini habar berýär. Zawodyň birinji tapgyry 2013-nji ýylyň fevral aýynda açyldy we onuň täze iş orunlaryny döretmekde. Guruluşlary ýokary hilli sement bilen öpçün etmekde. Daşary ýurtlara satylýan guruluş garytlarynyň möçberini artdyrmakda uly ähmiýetiniň bolanlygy aýdylýar. Emma çeşmeler täze zawodyň täze iş orunlaryny açmaýanlygyny, onuň köne zawodyň işgärleriniň hasabyna işletiljekdigini aýdýarlar. Tadahanyň anyklaşdyrman ýazmagyna görä, Türkmen Enzam Hojalyk Jemgyýeti tarapyndan Lewap sement zawodynyň birinji tapgyrynyň golaýyna gurulan täze zawodda dünýäniň öňde barjy önüm önürjileriniň ýokary hilli ölçeklerine laýyk gelýän enzamlar oturdyldy. Şeýle-de önümçilik işini bölünip çykkan ziyanly ganlylaryň möçberiniň urusat edilýän derejeden hem epesli azlygy, kowa goýurilýän tozanlary toplamak we arasalamak üçin kuwatly süzgüç ulgamlarynyň ulanylýanlygy habar berilýär. Emma zawodyň döwlet gaznasyna düşen bakasy, onda döredilen täze iş orunlarynyň sany, işçileriň aljak aýlyklar barada hiç zat aýdylmaýar. Döwlet eýçiliginiň häkimetli wotun bir taraply tasdiklamalarinden tapawutlukda sosial media syzyp çykkan maglumatlar Lewap sement zawodynyň birinji tapgyrynyň we onuň golaýyna urulan ikinji tapgyrynyň golaýda kowalaryň ýaşaýjylaryna uly ekologiýa aladalaryny döredýänligini işaret edýär. Şunun bilen baglykda Azatlygyň ýerli habarçysy bu zawodyň birinji tapgyrynyň iş, önümçilik ýagdaýy bilen gyzyklandy. 2013-nji ýylda açylan sement zawody Sugunneçelini giýje gündüz işläp gaty könüldi. Has anygy ol zordan diýen ýaly işleýär. Her aýda bir guraly döwülýär, bir stanogy hatardan çykýar. Netijede zawodyň işini taklamaly bolýar. Diýip Azatlygyň habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan ýerli hünärmen aýtdy. Onuň sözlerine görä, mundan 2 ýyl öň bu zawodyň uly daşlary owradýan we ögeýän uly enzami hatardan çykyp önümçiligiň 6 aý çemberi togtatylmagyna sebäp boldy. Sonda sement bahalary tas 3 hisse gymmatlady. Haltasy 100 manada ýetdi. Häzir 40 kilogramlyk halta elde gapgyrylan sementin bahasy 28-30 manat. Upakowka diýilen kagys haltaly sement hiç ýerde satywda ýok. Sebäbi zawody upakowka goýbermek newygydyna. Diýip hünärmen aýtdy. Şeýlelikde sement ýürüýte ulaglarda gerek ýerlerine Türkmenabadyň guruluş garytlaryny satýan dükanlaryny ýerilýär we dükan eýeleri ony 40 kilogramlyk haltacyklara gapgaryp ýylata satýar. Bu da goýdyň ikinji tapgyrynyň guruluşyna 2020-nji ýylyň tomsunyna badalga berildi. Täze kärhana ýerli çeşmeýäniň tasdiklamagyna görä 2021-nji ýylda ulanmaga berilmeli. Emma onuň guruluşy pandemiýa wagtynda ýoly baglanan daşary ýurt hünärmenleri getirilmeli enzamlaryň getirilip bilinmezligi sebäpli giýjäge aldy. Habarda zawodyň ýerli firma tarapyndan gurulanlygy aýdylýar. Emma çeşmeler onuň guruluşy işleriniň esasan Türk injenerler tarapyndan amala aşyrylanlygyny, elektrik enzamlarynyň ählisiniň daşary ýurt hünärmenleriniň elinden geçenligini aýdýarlar. Türkmen guruluşçylary esasan zawodyň daşky haýatlaryny gurmak, töwerek daşyny awadanlaşdyrmak, bağ, gök, ot ekmek işleri bilen meşgullandy. Diýip Azatlygyň bir söhbetde aýtdy.
TDK-nyň maglumatyna görä Senagat we Guruluşyk Önümçiligi Ministrliginiň buýrmasy esasynda gurulan täze zawodyň guruluşyny 650-den gowrak hünärmeni işledi. Resmi habarda zawodyň guruluşynyň gijikdirilmeginiň mümkin bolan sebäpleri barada hiç bir zat aýdylmaýar. Anonimlik şertinde gurulaşan yerli synçynyň maglumatyna görä zawodyň guruluşynyň gijikmegi maliýe üpçünçiligi, hasanygy döwletiň öňe ýeterlik terişde goýbermezligi, saklanyp galýan konvertasiýa kynçylyklary bilen bagly boldy. Pul bolman soň zawody urýan firma daşary ýurtlardan satyn alynmaly injamlary satyn almakda uly kynçylyk çekdi. Diýip Çeşmeň guruluşynyň 2 ýyl giç soňlanmagynyň esas sebäbiniň ýurtda dowam edýän maliýe, konvertasiýa meseleleri bilen bagly bolmagynyň mümkinligini öňe sürdi. Täze zawoda alynan işçileriň sany barada türkmen medeniýeti hiç bir anyk zat aýtmady. Şol wagtda adatlygyň çeşmesi häzir täze açylan zawoda hiç bir täze hünärmeniň ýa işçiniň işe alynmanlygyny aýtdy. Täze zawoda köni zawodda işleýän hünärmenler we işçiler işe geçirirler. Sebäbi köni zawodyň işi indi kapitalny remont üçin toktatylýar. Bu bejerisiň 2 ýyllap dowam etmegine garaşylýar we aýdylmagyna görä bejeris işleriniň harajady täze zawodyň öndürjek sementiniň hasabyna tölenmeli. Diýip adatlygyň ýagdaýdan habarly söhbetdeşi gurrun berdi. Türkmen medeniýetiniň 13-nji martdaky habarlaryna tasdiklanylmagyna görä Gurbanuly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny 2013-nji ýylyň fevralyna açylan Lewap sement zawody diňe bir sebäpden eýsem tutuş ýurduň durmuş ykdysadydan okgunly ösmegine goşant goşýar. Emma synçylar Türkmenistanyň beýleki bir topar meselede bolşýaly sement meselesinde hem özüni arlaýanlygyny öňe sürýärler. Adatlygyň sement habarlary we hil meselesi baradaky soragyna telefonyna gysgaça jogap beren synçy Nurum Muhammed Hanaw bu ýagdaý ögünjeňlik diýip atlanyrdy. Sementin hili pes bolsa ertesi kuruluşuňam hili pes bolar. Bu ýöne öwden bolup öwünmekden peýda bolmaz. Öwünüp hiç kim aldamaýan, öwünüpdiňe özüň alýan, özüň almakdan başga iş zat dälbi. Nur Muhammed Hanaw we beýleki bir näçe synçynyň pikirçe Türkmenistan köp meselede özüni alýar. Başga hiç kimi arlamaýar. Sement meselesindäki ögünjeňligiň soň agyr netijeleri getirmegi mümkinligi odalky diplomat adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Maglumat üçin aýdylsa, adatlygyň habarçylary 2017-nji ýylyň ýanwaryna Aşgabatyň täze 2 milliard dollardan gowrak serişde urulan we ýylda 17 million ýolagça hyzmat etjek howa menleriniň binalaryna guruluşyň hili bilen baglykda näsadlygyň ýüze çykanlygyny habar berdiler. Şondan biraz soň aprel aýyna bolsa esasy wezipesiniň gapdaryndan Lewap vilayatyna hem gödäwçilik eden vice-premier Batyr Ereşowyň öz janyny kast edenli barada resmi taýdan tasdiklanmadyk habarlar ýaýrady. Adatlyk radiosynyň Türkmen hökümetindäki çeşmesiniň maglumatyna görä vice-premieriň gümürtük ýagdaýdaky ölümi Lewapyň sement zawodyna geçirilen barlyk ol ýerde bollu diýilýän paraxorlugyň üstüniň açylmagy, Ereşowyň oglunyň tutsak edilmegi, özüniň hem tutulmak ähtimallygy bilen bagly bolupdyr. Emma resmi Aşgabat bu aýdylýanlary ne tasdiklady, ne de ret etdi. Resmi maglumatlara dolanyp gelsek, täze zawodda dünýäniň öňdebarjy ýurtlarynyň kämil enjamlary ornaşdyryldy. Täze kärhana 38 sany binadan we deshadan ibarat bolup onu dünýä standartlaryna dogry laýyk gelýän şol sany sulfata, duza, durnukly ýokary hili sement önümleriniň ýylda 1 million tonnasyny öndürmäge mümkinçilik bermeli. Şeýle Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyryna 250 goly işgäriň zähmet çekmek üçin ähli zerur önümçilik we durmuş şertleriniň döredilerini gaýdylýar. Habarda zawodyň birinji tapgyryny işleýän işçilerden başga täze işe alynan işgärleri barada hiç zat aýdylmadygy azatlygyň söhbetdeşiniň aýdan pikirini edil göne bolmasa da gytaklaýyn belli bir derejede tasdiq edýär. Eýsem täze zawod açylyp işe başlany bolsa, näme üçin onu açylan täze iş orunlary barada açyk aýtmaly däl. Döwlet hiçligine hökümet bu wagtyň tasdiklamagyna görä garaşylyk ýyllaryna gurulan Bäherden, Balkan we Lewap sement zawodlaryna täze innowasion tehnologiýalar esasyna dünýä standartlaryna dogry laýyk gelýän ýokary hili önümler öndürilýär. Emma bu beýanat hem azatlyk bilen gürleşen hünärmenleriň ýaşaýjylaryň aýdýan zatlaryna ters gelýär.
Lewap vilayatynyň önümçilik kärhanalarına, demir beton zawodlaryna, guruluşyk haritleri dukanlaryna köýtenagdaky Lewap sement zawodunyň öndüren sementleri getirilip satylýar. Sementleri ýörüýte sement taşıyan ulaglar arkaly getirýärler. Bu awtoulaglar sementi Mary vilayatyna hem taşıýarlar. Men Türkmenawat Mary ýoluny sement taşıyan maşinlary köp görýärin. Olaryň döwlet belgileri AH diýilip başlanýar diýip anonimlik şertini gürleşen hünärmen Azatlygyň habarçysyna aýtdy. Onuň sözlerine görä sement taşıyan ulaglaryň arasyna Maryada Lewap sevtine degişli döwlet belgileri daklan maşinlar göze ilmeýär. Ýöne ahaski nomerde husus firmalara degişli ýaşyl nomerli ulaglar hem görse bolýar. Hünärmeniň tasdiklamagyna görä Lewaply telekeçiler ýörüýte awtoulagly sement zawodyna baryp dukanlara paýlamak üçin sement aljak bolsalar köp garaşmaly bolýarlar. Bir hepde garaşyp sement alyp bilmän gaýdan awtoulaglar hem bar. Emma ahaski firmanyň awtosementa wozlary hiç ili päshelçiliksiz sement alyp gaýdýar diýip bolaýdy. Mundan başga hünärmeniň tasdiklamagyna görä bu ýerde öndürilýän sementiň hili gowy däl. Türkmenawatda howlu jaýlary, ýani ýollar üçin nagyşly plita ýasayan hususy firmalar var. Emma ol plitalar üçin ýerli sement ulanyp bolmaýar. Firma hünärmenleri diňe Irandan import edilen sement ulanýarys, öz sementimizden plita ýasasak destine döwlüp başlaýar diýerler. Ýerli sementin hili pes 500 markaly sement önümçiligi üçin iň gowy sement hasaplanýar. Ýerli sement aýtmaklaryna görä 300 marka hem ýetmeýär diýip hünärmen aýtdy. Şeýle hünärmen ýerli sementin ýörüýte awtoulaglarda getirilip haltajyklara gapgarlyp çekilip satylýanlygy barada aýdylanlary tasdiq etdi. Mundan başga açyk aýdyňlyk talaplarynyň ýerine ýetirilmezligi, dowamly döreýän ýetmeçilikler, baha nırh meseleleri bilen baglykda Türkmenawadyň birnäçe ýerine sementi çäge garlyp satylan halatlarynyň hem bolanlygy habar berilýär. Men ýanyňyşyp bir gün şol çägeli sementden satyn alypdyryn. Marada kafel goýmak üçin ulanylýan kaley kum çykarýan ýerli firma bar. Şol kaley kum zawodyny Lewap sementi hem ulanylýar. Şol sebäpden Mary kaley kumy ardan bolsa-da köp alyjy onu almaýar, sebäbi kafeli gowy tutmaýar diýip Azatlygyň başga bir söhbetdeşi öz tejribesini paýlaşdy. Gepler Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, siz biziň Türkmenistanyň sement meselesine bagyşlanan ýörüýte gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Aýrarlykda gurulşylan ýaşaýjylaryň, hünärmenleriň tasdiklamagyna görä, Türkmenawatdaky demir beton zawodlarynyň jemi 4 zawodyň Sewitde gurulýan gurulşyklar üçin öndürýän beton pliteleri ýerli sementiň ulanylmagyna öndürilýär. Jaýlaryň gurulşygy dol tamamlanandan soň onuň daş töweregine marda öndürilen kaley kum çalyp çykýarlar. Bu kaley kumyň hiliniň pesdigini gowulýarlar. Emma ol Türkiýeden ýa Irandan import edilen kaley kumdan has arzan. Mesele şu ýerde. 3-4 ýyldan bu kaley kum düşüp başlaýar. Soň ýene çykdaja edip jaýyň daş töweregini täzeden awadanlaşdyrmaly bolýar diýip Azatlygyň gurulşyk işine ýakyn çeşmet aýtdy. Onuň sözlerine görä, Türkmenistanyň gurulşyklarda hil meselesi, hususan ýerli önümler bilen bagly hil meselesi ören çynlykay mesele bolup, muny çözmek üçin odaly açyklyk berýär. Emma bu açyklyk öňünçilik siýasatda dowam etse mümkin näl. Tadakanyň tasdiklamagyna görä, Türkmenistanyň ulanmagy verilen täze zawod dünýä standartlaryna doly laýyk gelýär. Emma ýerli hünärmen Türkmen medeniýetiniň bu hili habarlary öňem kän berenligini, emma ýurtdaky gurulşyklaryň hil meselesiniň gowy därligini diňe hünärmenleriň däl, ýaşaýjylaryň hem aglaba köpliginiň bilýänligini, ýöne adamlaryň awadançylygy, jan saglygy bilen bagly hil meseleleriniň korrupsiýa gurban edilýänligini öňe sürýär. Şu aralykda Türkmenistanyň kronikasyny ýaşarynyň owgan habar gurulugyna salgylanyp ýazmagyna görä, Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Owganistanyň 100.000 kub metr mermer satyn almagyň uğruna çykdy. Bu habary golaýda Türkmenistanyň saparda bolan Owgan resmisi Nuruddin Azizi Tola News saýtyna aýdypdyr. Owganistanyň önüm öndürjüleriniň Aşgabatda guralan sergisine gatnaşan Owgan işgörlerini tasdiklamagyna görä, Türkmen paýtagtyna gurulan sergiler netijesinde bir näçe şertnama, şol sanyny 50.000 tonna demir söwdasy baradaky alalaşyga hem gol çekildi. Türkmenistan bir näçe ýyl mundan öz öňünde ýurt içindäki gurulşyklary ýokary hilli gurulşyk haritleri bilen üpjün etmek, importyň ornuny tutýan önümleri köpöndirmek, eksport edilýän önümleri köpeltmek wezipesini goýdy. Ýöne bu wezipe
yurt için ören gymmat düşýänligi we beýle uly zerurlugynyň ýokdugy aýdylýan mermer importunyň azaldylmagyna täsir ýetirmejegi meňdeýär diýip Nur Muhammed Hanaf adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Hormatly dinleýijiler, eýsem Türkmenistanyň sement meselesi, şol sanly guruluşlaryň hili barada nähili pikir edýärsiňiz. Bize bu arada öz pikirleriňizi, tejribeleriňizi ýazyp da telefon edip hem aýdyp bilersiňiz. Hepleýär Adatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.